Paytahtymyzda Türkmenistanyň halk suratkeşi, Magtumul adına halkara bayrağının eýesi Ayhan Hajyýewiň dogran günüň 100 ýyllygy münasibetli etli. Usta suratkeşiň dörejülük dünýäsine değişli eserlerden ibaret seri gorarly hemde Pragadan ruhlanan usta adly ilmi malumatlar geçirildi. Munyň özi ýurdumyzda milli sunugatyň ösürilmegine, onu dünýä derejesine çykmagyna münasip goşun sunugat dörejülük işgärleriniň döwlet derejesine sarpalanýanynyň nowatdaky beýanlary. Ma'lum bolşýaly Ayhan Hajyýew günnägörüň beýik akyllary we şahyry hökmüne ikrar edilen Magtumly Pragynyň çeper keşfine janlandyran ilkinji suratkeş hasaplanylýar. Sergide usta suratkeşiň elinden çykan naýbaşy işler görkezildi. Olarda türkmen tebigatynyň öz bolşly gözelligi, edermen göz ähmetkeş halkymyzyň gazanan üstünlikleri we amala aşyrýan asyrly işleri, taryhda üçmejek ýyl goýan şahsiýetleň çeper keşpleri öz beýany tapýar. Hajyýewiň sunugatyny durmuş hakykaty çeper beýan edilýär. Bu bolsa ustadyň dörejülük dünýäsiniň ören baýdygynyň, onuň sunugat eserleriniň nepissliginiň, suratkeşiň deheniniň ajaýyp eserler döretmäge ukyplylygynyň nowatdaky suwtnamasyr. Surat eserleriniň hem sunugatyň beýle görnüşleri gäri, adamlary beýik maksatlary ruhlandyrýanyny bellemek ýakymdy. Şunda milli sunugatyň ösüşiň täze derejesine çykmagyna Türkmenistanyň halk suratkeşi Ayhan Hajyýew möhüm orun değişliler. Öz döwründe ajaýyp eserler döredip, milli sunugatyň hasam ösmegine münasip goşun Hajyýewiň dörejüligine bagyşlanan ilmi malumatlarda ustadyň döreden sunugat eserleriniň häzirki nesiller üçin öz bolşly mektepdigi barada aýdyldy. Belenilşýär milli sunugatyň dürli döwürleri baglanyşdyrýanlygy anyk hakykatdyr. Şunda şekilleniş sunugatyna möhüm ornuň değişliligini bellemek gerek. Renkleň saatlaşygyndan döregen şekiller öz bolşly sunugaty döredip, bu urun saatlaşykly ösýäniň görkezýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda çeper dörejülük, aýratynam suratkeşlik bilen meşgullanýandan sanartýar. Munyň özi gahrman arkadamyzyň milli sunugaty ösürmek goýunça başyny başlan atyldy işleriniň hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna münasip derejede dowam etdirilýänliginiň aýdyn suwtnamasyr. Ilmi malumatlarda gatnaşjylar milli sunugatyň ösüşiň täze derejesine çykmagy urunna döwlet derejesine alat edilýän üçin gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler.